Sınıvatın aşığı. Salam mehriban tamaşaçılar, iyi birleşler. Qahraman arqadağımızın sayesinde sizin her bir günümüzün baxtiyarlığı, rıvaşlığı beslenmeni, hormatlı prezidentimizin canının sağ, belin taşının aman, tütyen tümlüşlerinin hemişe rıvaj alman arzular, Sınıvatın aşığı etleşimizin teyze sanına başlayar. Sınıvatın aşığı. Mehriban yerleşler qahraman arqadağımız bize deyin jaş merkezlerini, şeýle-de deyin jaş öýlerine sowgat edip halkymyz üçin, biziň el günümiz üçin deyin jaş pursatlarynyň bir amatly şertlerde, döwrewap şertlerde geçirilmegi üçin ähli şertler mümkinçilikleri öğretip berdi. Anha bizim hormatly prezidentimiziň şeýle mümkinçiliklerinden peýdalanıp bugünkü ýaz pasynyň ajaýyp gününi Gala deyin jaş merkezinde Sınıvatın aşığı gepleşigimizi taýýarlamagy makul bildik. Mehriban yerleşler, biz her ede gepleşigimizde Sınıvat ustaatlarymyzy çağırıp olaryň döredijiligi barady. Olaryň döredijiligiне täzelikler barady. Söhbet edýäs. Mehriban yerleşler, biziň bu ýerdeki gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň at gazanan artisti, halk aýdymlarynyň şeýle-de gazal aýdymlarynyň, estrada aýdymlarynyň aşygy, biziň ýurdumyzda tanalýan zenan aýdymçy Amanul Gurbanowa. Amanul, siz gepleşigimizde hoş gördük. Amanul qahraman arqadağımızın sayesinde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň biri. Her bir güni toýlara, bayramlara weslenýärdi. Biziň gözel paýtagtymyzyň Aşgabatyň güni, bugünkü gün ýurdumyzda ulydan toýlanýan bayramçylyklarymyzyň biri. Biziň bayramlarymyzyň bezegi, biziň bayramlarymyzyň wasfçysy, toýlarymyzyň wasfçysy bolsa elbetde biziň aýdymçylarymyz, sadannalarymyz bolup durýar. Amanul, sizem biziň Türkmen awazy teleýaýlymyzda şeýle-de ýurdumyzda geçirilýän her bir bayramçylyklara dawaralara şeýle özüňiziň bir bagtyarlygy wasp edýän aýdymlaryňyz bilen çykşytyp gelýäňiz. Söhbetimiziň başyny şu ýurdumyzyň ösüşlerini wasp etmekde bagşy aýdymçy kalbynyň bir joşuny bilen başlaýsak diýär. Biziň Türkmenistan watanymyzda, Türkmenistan ýurdumyzda toý bayramlarymyz, aýdym sarlamyz ýanglanyp dur. Şu bayramçylyklara degişli aýdymlamy işläp halk köpçüligine ýetirip dur. Qahraman arqadağımız biziň medeniýetimizde, sungatymyzda uly sarpa goýýar, uly üns berýär. Bizim näme şu zatlara gaty begenýär, buýsanýar. Aýdym sarly biziň Türkmenistan döwletimizde joşmany durup bolanok. Haşy günüm bolsa biziň gözel paýtagtymyzyň Aşgabatyň güni. Biziň hormatly prezidentimiziň saýasynda şu 2019-njy ýyl Türkmenistan röwaşlygyň watany diýip eglan edildi. Bizim bolsa şu Türkmenistan röwaşlygyň watany ýylyny wasp edip täze aýdym sowgat getirdim. Şu aýdymyň sözleri şahyr geldimiz Gülşirn Hanowa, Sazy Muslim Gulamowyňky. Mehriban tamaşaçylar, gelin önüne biziň mehmanymyzy ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdym dinläliň.
Amanuel Enhasez Türkmenistan'ın atqadanan artisti. Çağalyňyzdan bäri biziň halkymyzyň arasynda aýdym halk aýdymlaryňyz bilen, estrada aýdymlaryňyz bilen, söýgüni wasp edýän aýdymlaryňyz bilen tanalyp gelýäňiz. Aýdymçyna hasa meşhurlygy eltýän, onu hasa bir kämilligi iterýän bir döredijligine hasa ilham berýän durmuşyna bir sebäpler bolýar, bäsleşikler bolýar. Umman şu zatlaryň ählisi döredijiligi adamna hasa täzeden aýdymlary işlemäge ilham berýär. Şeýlede halypalaryň mektebi her döretçek eserlerine görelli bolup durýar. Anha şular dogrusynda gürüňe däýsek, ýeňişli orunlaryň dogrusynda şeýlede size şu aýdym saýdan halk aýdymlaryň bir inçe sırlaryny öwreden halypalaryň dogrusyna da geçäýseňiz. Men şu aýdyma kiçilikden 4-nji synpda okaýak aýdym aýtmana başladym. Soňam şu mektebimizde gurnaklara gatnap da kiçilikde aýdylýan aýdymlar aýdyp başladym. Men öz halipam Türkmenistanyň atqadanan bagışdy, kakam Aşyr Gurbanow. Men kakam şu dutarda aýdym aýtýardy. İlki maňa şu dutarda aýdym aýtmany öwretdi. Soňam men şu kakamyň aýtýan aýdymlaryny estrada geçirip aýdyp başladym, halk aýdymlaryny. Men şu 1997-nji ýylda Ýanglandy telewizionuna gatnaşyp, şu 97-nji ýylda ýeňiji boldum. Şol bäsleşikde haýsy aýdymyňyz bilen çykyş etdiňiz? Haýsy aýdymyňyz bilen ýeňiji boldyňyz? Men şu bäsleşikde 97-nji ýylda aýdan aýdymym Ratmawar diýen aýdym bilen çykyş etdim. Ýöne şu Ratmawar diýen aýdymyň öz hakyky ady Ykbala ýüzlenme. Onuň şu Ykbala ýüzlenme diýilen aýdym 1990-njy ýylda edebiýatyň gazetine çykypdyr. Muňam sözleri Giçgel Amanow Lewap welaýaty diýip ýazylan şo ýerde. Muny men kakam şu gazetden alyp şu aýdymy özi halk aýdym edip toý bayramlarda çykyş etdi şol aýdym bilen. Soňra men şu 97-nji ýylda Ýanglandy telewizionuna gatnaşak bolamda. Gyýdym diýdi şu fenni şol aýdym aýt, men üçin toý bayramlarda aýtýan ip maňa şu aýdymy dutarda öwretdi. Menem soň şu aýdymy estrada geçirip 97-nji ýylda çykyş etdim. Men esasy bir tanyma aýdymçy bolmagyma esasy şol aýdym sebäp boldy. İlkinji meşhurlyk getiren aýdymlaryň biri şu Ratmawar diýen aýdym. Ay yaşamayın qynanç bilen ey elim saqa saratmawar. Ay owul ahir ökünç bilen ey gara başım aratmawar. Gara başymy aratmawar. Yaşamayın qynanç bilen ey elim saqa saratmawar. Ay owul ahir ökünç bilen ey gara başym aratmawar. Gara başymy aratmawar. Ay gereyin al ýaşyl geybe ay burdawaly ýokdur dedi her biri kefir etmewur, her biri kefir etmewur. Ay burdawaly ýokdur dedi her biri kefir etmewur, her biri kefir etmewur. Ay yalınçıda görüp bilene yolumuzu
yalançıda görüp bileney yolumuzu bir etme vur, yolumuzu bir etme vur. Ovadaşım ken olsa da aydın duşum köp olsa da ay perventlerime on olsa da halsız kapa qaratma vur, halsız kapa qaratma vur. Ay perventlerime on olsa da halsız kapa qaratma vur, her geriye kefir etme vur. Ine yaňy sizin ýerine ýetirmeňizde halk aýdymy biziň tomoşaçylarymyza, ýerleşlerimize ýetirdik. Gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen biziň sungat işgärlerimiz dünýä döwletlerine de saparda bolýarlarda, medeniýet günleri, biziň ýurdumyzyň sungat ustatlarynyň gatnaşmagyna bir näçe festivallar geçirilýär. Dünýä döwletlerine saparda bolmaklyk, şol ýerlerde bir şekil aýdym düşürüp, hasam özüň dünýä garaşyny giňeltmeklik, elbetde döwletçilik işgärlerine hasam täzeden eserler döretmäge ilham berýär. Şular dogrusyny da aýtsak. Biziň gahrman arkadagymyz şu medeniýeti sungaty ulusar pagoýa, şu biziň medeniýetimizi, sungatymyzy dünýä ýaymakda uly aladalar edýär. Biziň medeniýet sungat günlemidi biziň dürli ýurtlarda bellemegimiz bizi şeýle begendirýär. Başymyzy göge ýetirýär. Ýa-ni biziň gahrman arkadagymyz şu medeniýet öýlerini açyp berdi, çağlar sungat mektebini açyp berdi. Şu zatlaryň takasyny biziň gahrman arkadagymyz zor. Ýa-ni bizim näme şu zatlara gaty begenýär, buýsanýar, bize işlemäne, döretmäge mümkinçilikler kän. Bizim näme her bir geçirilýän döwlet çärelerine biz täze aýdymlamagy bilen çykyş edýäs. Altyn maňa şowluk getiren ýyllaryň biri 2012-nji ýylda maňa Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ady berdi gahrman arkadagymyz. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerimi dam rowaj alsyn. Sürtüm gözüme el pay verdi, kalmanım senin, kalmanım ey tahirim senin, kalmanım. Hem
Elbette şu Balkan vilayeti diýilende ilki bilen biziň aýdymçylarymyzyň, başçylarymyzyň gadal aýdymlaryny ýerine ýetirişi, olaryň bir küçtepdi tansyny aýdymlaryny ýerine ýetirişi göz öňünde janlanýar. Halk aýdymlar aýtmak ýa-da şu gadal aýdymlar aýtmak üçin hökmany onuň bir düzgünlerini, inçe sırlaryny bilmek hökman gerek-de, onuň üçin bir bokurda gaýnawlary ýüreti ýerine ýetirilýän ses gaýnawlary bar. Indi şu ýerde heme bir gadal aýdymlary dogrusyna gürňetsek, hemem biziň gepleşigimizde bir bent hiňnep berseňiz. Halk aýdymlaryny aýtsaňam, ene söýg aýdymlaryny aýtmaly bolsaňam, hökman saňa halipa gerek bolýar. Şu halipa saňa öwretmeli bolýar. Aýdymlaň nirede nähili aýdylýan ýerlerini, ene niresine jukul etmeli. Mene şu kiçilikden, ýaşlykdan şu kakam aýdym öwretdi. Şu Balkan vilayetimize biziň belli Türkmenistanyň halk bagşysy Nurberdi Gulow Inhaşy men 1997-nji ýyly ýanglan diýarym telewatlaşana gatnaşamdy. Meni Garaýew bilenem bize şeýle şolaň öýüne mihman bolmak nesip etdi. Inhaşy meni Garaýew teleýaýlymlarda men aýdymlama tomaş edip dinleýän eken. Onuň şu ýanglan diýaryma gatnaşmaly wagtym, ama ol geldi men ýanymda bir aýdym aýtyp bersene diýdi. Teleýaýlymyň üstü bilen görýän aýdymym intizar etdiň per dip aýdym aýtýadym men şo wagtlar. Onuň şol aýdymy maňa aýtdyrdy. Meni Garaýew dugtaryň ýanyna. Onuň sen şo adam diýdi maňa sen nidi bir gow aýdymçy bolup ýetişersiň sebäbi sen diýdi. Gaýnawlyňma, jukkullyňma diýip maňa ulu anam bildirdi. Ine şeýle halipalaryň maňa ulu anam bildirmegi şu aýdymçylar gowdan gowy işlemäni itergi berýärdi bizi halipalarymyň öwt ünnüleri. En habet gadal aýdymlar barada aýtmaly bolamyza biziň Balkan vilayetimizde şu biziň gadallamyz, biziň küçtepde aýdym hem tanysynlygymyz UNESCO-nyň maddi medeni gymmatlyklarynyň hataryna ýerdi. Biziň şu nire baramyzda da şu biz Balkanly diýemizde hökman bize gadal aýtdyrýaly. Men häzirde bir gadal hiňnep bereýin. Ayu hey boya hu yara hu, ayu hey boya hu yara hu. Başlalyň küçtep meni başlalyň, aýdym aýdyp saz çalyp göwünleri hoşlalyň. Başlalyň küçtep meni başlalyň, aýdym aýdyp saz çalyp göwünleri hoşlalyň. Inhaşy biz daşary ýurtlara baramyzda da, ene biz gadal aýdymyzda şu biziň dürli ýurtlardaky adamlarymyz ene şu bize goşulyp gadal aýtýarlar, küçtep ýaly. Şeýle şonu biz gaty begenýär sowatlary. Ha bugün biziň ýurdumyzda okuw ýylynyň tamamlanýan güni uçurumlaryň bolsa, durmuş ýolyna gadam masýan bir ýokary okuw mekdeplerine synaşmagy meýil edýän ýa-da zähmet ýolyna gadam masmagy meýil edýän ähli ýaşlarymyza üstünlik rowaşlyk arzu edýär. Şol ýaşlarymyza da bir bayramçylyklaryny gutlap, şoňky mehmanymyzyň ýerine ýetirmegine aýdym sowgat edýäs. Cemalyny bilmeýlep güler ýüzüň gözledim. Almadyk alsam ele, salsam goýna gizledim. Aşyk ahlardyr ahlar etdiň piri. Ulu illen utana tuta bilmezmin, datsam lebin balınını içip kana
gelir tellere Göğe eri çekilmiş inedik ince billere Bizi bu yerde koyup can yar gitsin alta ilere Aşığına kadardır ey bir karar ettim peri Şahir bayram ayı diyar çıkmadan bu şirin can Aşna deyip yadigar boyu rat koymadın bir nişane Inni seni görmeli ölsek arman sever yar Aşığına kadardır ey ahlar ettim peri Inni seni görmeli ölsek arman sever yar Aşığına kadardır ey ahlar ettim peri Aşığına kadardır ey bir karar ettim peri Inha bizin yurdumuzda sanata havasak yaşlarımız deysen kan. Sizin özüňizden bir neçe ýyllardan beri aýdym aýtyp gelýäňiz. Halipa şäherlik mektebi bizin yurdumuzda Gahryman Arkadamyzyň saýasynda uly ýörgüni bilen dowam edilýär, uly ýörgüni bilen ýöredilýär. Ine sizem şu ýanyňyza gelýän ýaş gyýlar bardyr, ýaş talipler bardyr. Şular sizin bilen bir bile işleşme howasy edýän ýa-da size bir halipa tutunup sizden aýdymlaryň, halk aýdymlaryň inçe sirlerini öwrenmäge howasak ýaşlar bardyr. Şular dogrusyna görüňetsek. Biziň Gahryman Arkadamyz halipa şägirt ýoluny açyp berdi. Menim öz şägirdim bar. Şägirt taýynladym. Sonogul Şämi we Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny okap ýör häzir 4-nji ýyllyk talaýdy. Sonogul näme men ýanyma kän gatnaýady, aýdymlar bilen şu näme aýdym aýtjak bolsa menden soraýa, meni ýanyna çagyryp şu sesini goýjak bolany da men şoň ýanyna durýany. Şeýdi men näme özüme şägirt taýynladym, aýdymçy halipa bolan gün hökümet sen şägirt taýynlaýmalla. Döwlet çärelerine çykyp öz gadallar bilen çykyş edip ýör, aýdymlar bilen çykyş edip ýör. Menim näme gaty begenýän özüm şägirdiň hem şoň ýerlerde çykyş edip ýörse biz üçin hem awry biziň şey eden işimiziň ýerine düşdi bolýar da şolam. Amanygul inha her bir döredicilik adamy özüniň bir döredýän eserlerini bir täzeçilik girdip durmagy, täze aýdymlary işläp, onu bir halka ýetirip durmagy bir öňünde maksat goýýar. Inha siz halka aýdymlary hem estrada aýdymlary hem ýerine ýetirýäňiz. Bugunlar dörediciligiň nähili täze gözleglerini bolýaňyz. Nähili täze aýdymlaryň üstüne işleýäňiz, nähili estrada aýdymlaryň üstüne işleýäňiz şeýledi. Haýsy kompozitorlar bilen, haýsy şahirler bilen işleşmäge goýarýaňyz. Şular dogrusyna da aýtyp geçseňiz. Şu ýaşlykda aýdan halk aýdymlamy täzeden estrada geçirip işledim. Inha gelecekde de ýene öňümde maksadym şu öňkü aýdan aýdymlamy täzeden işlemek maksadyny öňümde goýdum. Inha menem şu günler aýdymçy boljak bolsa näme halk aýdym aýtmanam bilmeli, estrada aýdym aýtmaly, söýüg aýdymlaryna aýtmaly, watanmyzy wasp edýän aýdymlarym aýdyp bilmelim diýäne. Umuman döredicilik näçe giň bolsa, köp taraply bolsa, şonça da bir kämilleşmäge teri berýärdi. Inha näme sunugodyň aňyrsyna ýeten ýok, sunugodyň inçe ýollar kän, biz özümize halipa diýsegem biziň häzir hem öwrenmeli zatlamal gaty kän. Öňkü ýaşlykda aýdan aýdymlamadan biz şu täzeden şu aýdymlary diňläp,
Şoň şu ýerine şuňal etmelekenip biz şonu täzeden işleýärse. Kämilligiň çägi ýok. Ene haýan sizin gepleşiňizde ýerine ýetirip berin. Türkmenistan rowaşlygyň watan aýdymy ene ýakyn günlerde Türkmen owadanyň döredüjilik işgärleri bilen şekile geçirmek maksat edilýän. Ýaşlykda aýdan halk aýdymlamy, ene söýgü aýdymlar toplumyny ýygnap. Şu günler şu aýdymlaryň üstüne işläp ýör. Ýakyn wagtda şu aýdymlar toplumyny halk köpçüligine ýetirer. Ene bizim kompozitorumuz Omar Igamov bilen işleşýän, Muslim Gulamov bilen işleýän. Ene şu bizim şahyrymyz, ýaş şahyrymyz we Hummadow. Ene şolar bilen ene bizim Balkan welaýatymyzda belli şahyra denanymyz. Ene şu Nurgazal Goly we ken goşgularyny aýdyma geçirip halkymyza ýetirdim. Ene şekilli aýdymlar etdim. Amanygul biziň gepleşigimiziň bir düzgüni we gepleşigimiziň ahyrynda biziň mehmanymyz ýyleşlerimize bir sunuwaty degişli sowal berýär. Eger siziň berjek sowalyňyz bar bolsa ýyleşlerimize ýetiräýsiňiz. Men hem seniň aşkyňda şadyana söylesem, jemalyňy bilmeýlep güler ýüzüň gölesem. Almadek alsam ele, salsam koyna gizlesem. Aşıgına kadardır ey, bir karar ettin peri. En haşul aydymy ilkinjigede kim ýerine ýetirdi? Hem de şu aýdymyň sözleriniň haýsy şahyryň kydygyny bilmeli. Mehman tamaşaçylar bu sowalyň dogry jogabyny ekranda görýän belgimize ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa, gelin geçen edeki gepleşigimiziň sowalyny ýatlaly. Göreoğlu Şadettan'ın kempir şahadında Göreoğlu'nun atını oğurlayan kempirin adı näme? Göreoğlu'nun gıyretini oğurlayan kempirin adı Şamama Zulman. Mehman tamaşaçylar bu sowalyň dogry jogabyny bilen ilkinji ýyleşimiz Daşawat welaýatynyň Gowadag şäherinden Selvi Aşyrbaýewa. Selvi siz bilen gepleşigimiziň ýeňiçisi bolýaňyz. Size näşe gepleşigimiziň mehmanyň ýerine ýetirmegine aýdym sowgat edýäs. Ağır delmidir çekerdin, gutarmaz derdin kelet. Uzakda sen men yeterdin, ara düşen yol nämedir? Uzakda sen men yeterdin, ara düşen yol nämedir? Qara gözlüň maňa bakýa, howsalaly hal senedir. Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Ara düşen yol nämedir? Bana yok del köýmeginde, bu dogony bar çäridir. Süýjüligi söýmeginde, ara düşen ýol nämedir? Süýjüligi söýmeginde, ara düşen ýol nämedir? Söýgüden güýçli bu dünýäde hiç zat ýok. Söýgü bolmasa bu dünýä hiç zat bar. Men dünýämem, söýgüýmem. Ýeke bir bar. Olam, sen. Qara gözlüň maňa bakýa, howsalaly hal senedir. Söýgüň derýa bolup bakýa, ara düşen ýol nämedir? Söýgüň
amanlyk gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, beren ajaýyp görüňleriňiz üçin size mundan meýlägem sungatda ulu üstünlükleri, rowaşlyklary, şowluluklar arzu edýäs. Ha bir de şeýle mümkinçilikleri ýol açyp beren biziň sungatymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerimi dama rowaç alsyn. Bize mundan meýläk medeniýet sungat işgärler, aýdymçylar bolup bizi gahrman arkadamyzyň anamyny ödäp, täze-täze aýdymlamy bilen halkymyzy begendirip durar. Mehriban ýerleşler ine şunun bilen gepleşigimizi tamamlaýar. Gepleşigimiziň ahyrynda ýene bir gezek mektep tamamlan uçurumlary ak ýol arzu edýär. Şeýle-de Aşgabatyň güni bilen ähli halkymyzy gahrman arkadagymyzy bugünkü toýlanýan toý bilen tüýsüregim bilen gutlaýar. Goý gahrman arkadagymyzyň saýatyna watanymyzyň beýik ösüşleriniň bagtyarlygynyň boşlukçysy bolup ajaýyp aýdym tarlarymyz belentden ýanglansyn. Hormatly prezidentimizin jany sag, belent faşy aman, tutýan tutumly işleri hemişe rowaç alsyn. Sag-salamat bolan, ezi dileşler. Sungatyň aşygy.